Salam Atavatan TV YouTube kanalımızın hormatly tomoşaçylary. Atavatan habarlar gepleşigimizin yeni bir sany siziň bilen. Gepleşigimizin bu sanyna biz size Türkiýanyň Türk Hava Ýolları aviakompaniýasynyň hem adat uçar gatnawlaryny başlaýanyny habar bermekdeýiz. Biz bu arada habary Atavatan Türkmenistan.com internet saýtymyzda hem yerleşdirdik. Inne bolsa Atavatan TV YouTube kanalymyzda hem ýürüýte tomoşaçylarymyz üçin bu habary ýazgy edip size ýetirmegi makul bildik. Türkmenistan global pandemiýadan soňra adat uçar gatnawlarynyň uğruny ýygyderli artdyryp gelýär. Meýlim bolşýaly 2022-nji ýylyň 5-nji oktýabryny Türkmenistan aviakompaniýasy Istanbul uğruny adat uçar gatnawlaryna başlapdy. Biz bu habary ilkinji bolup size ýetiripdik. Inni Türkiýanyň Türk Hava Ýolları aviakompaniýasy hem Türkmenistan uğruny adat uçar gatnawlaryna başlaýar. Adat bolşýaly bu habary hem size ilkinji bolup biz ýetirýäris. Türk Hava Ýolları aviakompaniýasynyň Aşgabatdaky şahamçasyndan Atavatan Türkmenistan halkara jurnalyna gelip goşun täze maglumatyna görä, bu kompaniýa 2022-nji ýylyň noýabr aýynyň 2-sinden başlap Istanbul Türkmenbaşy Istanbul uğru boýunça adat uçar gatnawlaryna başlaýar. Meýlim bolşýaly bu aviakompaniýa global pandemiýa döwründe ýürüýte uçar gatnawlaryny amala aşyryp geldi. Uçar gatnawlary häzirlikçe hepdede 2 gedek. Hepdeniň çarşembe we penşembe günlerine amala aşyrlar. Uçar gatnawlarynyň sanynyň artmagyna garaşylýar we bu arada size goşmaça habar bereriz. Aviabiletleriň bahasy näçe? Türk Hava Ýolları aviakompaniýasynyň berýän maglumatlaryna görä, Türkmenistan Türkiýe uğru boýunça adat uçar gatnawnyň bahasy $497 başlaýar. Türkiýeden Türkmenistana aviabiletleriň bahasy hem $497 başlaýar. Biletler Türk Hava Ýollarynyň Aşgabat şahamçasyndan şeýle hem Türkiýeden satyn almak mümkindir. Adat uçar gatnawlarynyň karantin ýokdugyny hem size ýen bilýärsiňiz. Türkmenistan aviakompaniýasynyň adat uçar gatnawlary Ýadyňyzda bolsa Türkmenistan aviakompaniýasy hem 2022-nji ýylyň oktýabr aýynyň 5-inden başlap Türkmenistan Türkiýe uğruny adat uçar gatnawlaryna başlady. Uçar gatnawlary her hepdeniň duşenbe, çarşembe, anna we ýekşembe günleri, ýagny hepdede 4 gedek adaty tertipde amala aşyrlar. Ýürüýte uçar gatnawlarynyň adaty uçar gatnawlaryny meýlim bolşýaly esasanam soňky bir neçe aýyň dowamyna esasanam Istanbul uğruny ýürüýte uçar gatnawlarynyň sany ýygyderli artdy. Mysal üçin öňüm habar berişime diýäli sentýabr aýyna Türkmenistan hemde Türk Hava Ýolları aviakompaniýasy bilelikde 17 sany ýürüýte uçar gatnawny amala aşyrmagy meýilleşdiripdi. Şolaryň 9-sy Türk Hava Ýolları tarapyndan ýerine ýetirildi. 6 sansy bolsa Türkmenistan aviakompaniýasy tarapyndan amala aşyrylypdy. Bu gatnawlar oktýabr aýyna hasam artdy. Egerde Türkmenistan aviakompaniýasy 2-nji oktýabrda iň soňky ýürüýte uçar gatnawny amala aşyran bolsa, eýem 5-nji oktýabrdan başlap hepdede 4 gedek bolmak şerti bilen adaty uçar gatnawlaryna başlady. Türk Hava Ýolları aviakompaniýasy bolsa, oktýabr aýyna hepdede 3 gedek, ýagny hepdeniň duşenbe, anna we şenbe günleri üçin adaty uçar gatnawlaryny meýilleşdirdi. Oktýabr aýynyň başyndan şu güne çenli bolsa, öň meýilleşdirilen 14 gatnawyň 9-syny amala aşyrdy. Şu ýerde oktýabr aýynyň 4 tany duşenbe güni, 5 tany anna we 5 tany hem şenbe gününiň bardygyny ýatlatmak bilen hepdede 3 gedek bolsa hem oktýabr aýyna ýokarda agdalan günleriň sanynyň netijesi boýunça 14 gün, ýagny 14 tany ýürüýte uçar gatnawynyň bolandygyny ýatlatmak isleýäris. Eýsem, häzirki döwürde haýsy uğurlary adaty uçar gatnawlary dowam etýär. Häzirki döwürde Türkmenistan aviakompaniýasy Dubay, Kazan, Moskwa, Frankfurt, Istanbul we Minsk uğruny adaty uçar gatnawlaryny dowam etýär. Şu ýylyň 17-nji oktýabryndan SED aviakompaniýasy Moskwa Türkmenbaşy Moskwa uğru boýunça adaty tertipde gatnawlary amala aşyryp başlady. Belarus Respublikasynyň Belavia aviakompaniýasy hem oktýabr aýynyň 25-ine ilkinji adaty uçar gatnawlaryny amala aşyrar. Şu ýerde Gazaqstan we Ýaponiýa uğru boýunça gepleşikler baradaky habary öň siziň dikkatyňyzda ýitirenligini ýatlatyp geçýäris. Türkiýe gitmek üçin wiza ýagdaýy.
Melim bolşýaly käderki wagtda Türkiýe gitmek üçin Türkmenistan raýatlary üçin wiza almak hökmandyr. Şondan öňem habar berişime diýäli, Türkiýede ýaşamak üçin ýa-da zähmet çekmek üçin hereket ediş möhleti dowam etýän ruhsatnamasy bar bolsa, onu Türkmenistana gelip gitýän raýatlarymyz üçin wiza almak berur däl. Käbir ýagdaýlarda transit geçmek üçin hem wiza almak berur däldigini biz öň saýtymyzda ýerleşdiripdik. Bu habarmady okap bilersiňiz ýa-da Atawatan TV YouTube kanalynyň tomoşa edip bilersiňiz. Wiza almak üçin resminamalaryň toplumny Aytakow ýübileýin şatyrynyň uruny Rızgal bankyň ýanyna A blokda ýerleşýän Makul hyzmat terjime merkeziniň terjime hyzmatynyň peýdalanyp biljekdigini ýatlatmak isleýär. Habarlaşmak üçin telefon belgileri 863 78 96 73 96 48 55. İstanbullu ananç gaty, pasport, atestat we beýleki resminamalaryň terjimesi boýunça Aksarayda ýerleşýän we eýem bir neçe ýyldan bäri esasanam Türkiýe bilen Türkmenistan arasynda terjime köprüsi bolup durýan Atawatan terjime merkezine ýüz tutup bilersiňiz. Atawatan danışmanlyk we terjime merkezi diňe terjime we universitetlere ýerleşdirmek boýunça hyzmatlar berýär. Habarlaşma üçin telefon belgileri 90 532 401 71 52 90 530 251 36 73. Hormatly tamaşaçylar, Atawatan habarlar gepleşigimiziň bugünkü sanyna size ýetirmek bilen gysgaly we möhüm habarlarymyz şulardan ibaret. Gepleşiklerimiziň innik sanlaryna diýdarlaşýança hoş sag bolun.